Dostlar ine görşüňiz ýaly suhoý salfetka çykarýan aparat dostlar bul. Özüniň şekil berýär. Bir etmeli işiňiz syrýosyny dakýaňyz. Ine top şeklinde arkasynda durandyr. Şony dakýaňyz özi alýar liniýanyň. Polny ortadan kesýärem dostlar we suhoý salfetkany çykaryp berýär dostlar. Ine görşüňiz ýaly şu wagt liniýa işläp dur. Muňa kän bir ullakan ýerem gerek däl öýleriňizde kiçiräjik bir biznes açaýyn diýseňiz arkaýyn alyp bilersiňiz. Muny nirelere tabşyrmaly diýseňiz restoranlara, soň bazarlara, magazinlere zatlara tabşyryp bilýäňiz dostlar. Häzirki döwürde aktualnyý bizneslerden biri. Goňşy Özbegistan döwletinde-de köpräk önümçilik edilýär dostlar. Bize daşary ýurtdan gelýär bular. Türkmenistanda öndürýän öndürijiler bar, ullakan firmalar, ýöne kiçi telekeçilikde dostlar näme etsemkäm diýip pikir edeniňizde has gowy biznes dostlar. Zaýa boljak zady ýok. Diňe klient tapýaňyz, arkaýyn satybermeli dostlar. Özi ikä Şular ýaly edip ýygnaýar, özi kesip berýär. Pul sistema hemme zady bar. Polny wideolaryny zatlaryny öwredýäs dostlar. Firmadan polny nädip makinany ulanmalydygy barada wideolaryny alyp berýäs satyn alyp beren wagty. Arkaýyn getirip özüňiz öýüňizde gurnap biljeksiňizler dostlar. Daşardan bir girdeji. Hawa. Görşüňiz ýaly owadan salfetka. Bulam paketleme nemesi dostlar. Paketleme makinasy dostlar 800 dollar bary ýogy bahasy. Şu taýda goýup geçdim. Mundan hem gymmat paketleme nemesi bar. Full awtomat özi alýar. Hiç hili ynsan eli degmeýär. Olaram bar. Olaryň şular ýaly bolýar dostlar. Bunuň bahasy hem 3300 dollar. Indi haýsyny seçseňiz siz özüňiz bilýäňiz. 45 günüň içinde Türkmenistana gelip düşýär. Zakaz edilenden soň 25 günde-de Hytaýdaky depomyza gelip düşýär. Jemi 60 günüň içinde dostlar firmaňyz taýýar bolýar. Biziň bilen dostlar şu görýän nomerlerimiz bilen arkaýyn habarlaşyp bilersiňizler.